Bir çopan oğlan var eken. Bu bolsa padişahın, şu devletin padişahının gyzyny görüp aşyk bolup galar. Gije yatsa, gündüz işte, mal bakanda, diňe şo gyzyň adyny aýdyp, şo gyza şeýle bir tutulyp galypdyr. Ýandaky dosýalar aýdypdyr, "Ey, sen çopan, ol padişahyň gyzy. Onu sana yani bermezler, berseler bile gyz seni kabul etmez. Näme etjek özüňi boş derde müptela edip diýen." Çopan oğlan hiç zat diýmendir. Iýmenem eken, içmendirem, diňe şol iýip içmän, çok iz düşünüp başlandan soň dosýalar mundan korkup bir zat bolaýmasyn, özüne bir zat edäýmesin diýip owasyndaky alim adamyň ýanyna ertipdirler. Ol alim adamyň ýanyna baranda alim adam oň ýüzüne seredipdir-de, "Näme derdin bar?" diýen. Şonda dosýalar düşündiren, ol oğlan geplemänem goýupdyr. Diňe şol gyzyň adyny aýdýan eken. Dosyalar aýdyp beripdir, şeýle padişahyň gyzyny gowy berdi. Şoňa näme etjegini bilenok, ýöne çäresiz bir söýgü munky diýipdir. Şonda ol alim gülüpdir. "Ýok, çäresiz däl. Bu dünýäde çäresiz zat ýok. Allah istese hemme zat bolar" diýipdir. Ýanky oglanjyk gürlemän oturan oglan birden ýüzüne nur gelip, "Mollaga, ahunaga nädip bolýar çäresi? Näme etsek Allah maňa nesip ederkä?" diýip begenip gidipdir de. Şonda ýanky alim adam aýdypdyr ona, "Sen bir mara git, bir gowaga ýa-da bir şu şäherden çykmaly bolýan. Şäheriň bir gyrasynda 40 gün boýunça diňe Allah, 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 Allah diýip oturmaly bolýan. Iýip içeň, işiňe diýen, namazyňy okyan, ibadatlaryňy diýen, diňe Allah diýip oturmaly bolýan ondan soň diýipdir. Başga hiç zat diýmeli. Ýöne Allah diýmeli, ýöne ibadatlaryňy, 5 wagt namazyňy, halaldan iýip halaldan giyinmäňe dikkat edýän, diňe Allah diýip oturýan diýipdir. Şu kadar aňsatmy bu gyz ýetişmek diýipdir, howa diýen. Ondan soň bu oglanam şo gün çykyp gidipdir. Göni şol alymyň ýanyndan çykyp mal ýatagyna da gitmändir. Owasyndan çykyp bir dağın gowagyna geçipdir. Özüniň iýip içkisin zadyny dogurlap başlapdyr bu Allah diýmäne. Namazlaryny okyan eken, täret alyp, namazlaryny okap, Allaha dualar edip namazdan soň şo gyzy maňa ýetişdir, ýa Rabbim nesip et diýip diňe Allah diýip oturupdyr bu. Indi insanlaryň arasynda gep gürrüň aýran, şeýle bir gowakda alim adam, ahun adam hemme dünýäden elini çekip diňe Allahyny zikir edýämiş diýip bu oglanyň mışmışasy çykyp başlapdyr. 35-nji gün diýende padişahyň gyzy hastalanýar. Padişah hemme ýere jar salýar. Men diýen lukmanlar, men diýen doktorlar gelýär. Hiç kim oň derdine çäre tap bilmeýär. Osoň vezir aýdýar. Şu bizim owamyzda, bizim şu padişahlygymyzyň bir künjegindäki owada bir pir adam bar eken, alim adam. Dünýäden elini çekip diňe Allahyny zikir edip oturýan eken. Şondan bir maslahat sorak göreli diýipdir-de. Padişahym eşitip begenip giden 40-njy gün diýende oglanyň ýanyna barypdyr, goşuny bilen gowaga. Oglan gözüne ananyp bilmändir. Padişahyň uzakdan gelýän atly gelýär, ayak seslerini eşitip heýejanlanyp, "Näme diýjeň men Allah, Allah" diýip köpräk aýdyp şeýle begenende. Ozoň padişah ýanyna gelipdir-de, "Salam aleýkim, ey alim adam, seniň adyň 7 jahana belli boldy. Sen bir Allahyny zikir edýän bir mübarek insan ekeniň, meniň gyzym şeýle derde müptela boldy. Dile menden näme dileseň, ýöne gyzymy bir hastalygyňdan açyldyryp ber" diýipdir. Ol oglan hiç zat diýmän. Diňe Allah, Allah, Allah diýip oturan. Vezir aýdyn, "Gyzymam berjek" diýip aýdyn. "Gyzyňyzam şoňa nikah alajak" diýip aýdyn diýipdir. Padişah aýdyn, "Gyzymam sana nikah alajak" diýipdir. Şonda ýanky oglan şeýle padişaha bir seredipdir-de, gülipdir we aýdypdyr. "Men 40 gün bir gyz üçin Allah diýdim. Allah onuň kakasyny aýagyma getirdi. Men 40 gün bir gyz üçin Allah diýdim. Allah onuň kakasy padişah bolsa da aýagyma getirdi we öz gyzyny maňa teklif etdirdi. Ya Rabbil Alemin, eger 40 gün senin üçin Allah diýen bolsam, nämeler bolardy" diýipdir de, şu taýda Allah söýgüsünden esinden alypdyr.
Ne şeyle kardeşler. Kâva ucipsiz zatlar için Allah'ı köp yatlayız, köp zikir edeceğiz. Yani Allah onu bize nasip eden son Allah yok ya yaşayız. Yani maksat hemişe Allah'ın yatlağı. Allah alıp koysa da berk koysa da. Esselamu aleyküm.